Türkmenistanyň Daşowut welaýatynyň gelen zähmet migranty 1972-nji ýylda dogulan Atajanowa Hanife may aýynyň 2-sine Istanbulda jaýlandy. Allah rızası için el-Fatiha. Habar berilişine göre Hanife'nin 2 hepde töwere aşgadan ağırıptır. Ve ol İstanbul hastahanasyna aşgadanny barlatma üçin gelende, şulanga ýuwdandan soň wagtyndan has giç gelenligi sebäpli ve doktorlaryň hem ýetişmänligi sebäpli aradan çykypdyr. Hanife'nin cenazasy İstanbuldaky Beýköz Kawajyk Ýyldyrym Beýazit mescidinde okolly. Merhumyň Türkmenistandaky ýaşaýan ýeri Daşowut welaýatynyň Daşowut şäheri Çumly Çapaýew köçesi.